haýyr ýagşy, hakykaty aýdan ýagşy. Indi habary kimden alaly Görogly begden alaly. Görogly beg bu dünýede aýtsa bagşy, tutsa pälwan, çapsa seýis, dünýede hiç bir zatdan armany ýokdy. Aýagynyň aşagynda gyraty bardy, özi bilen desedeň 120 ýaş berlan eken. Asly otdan, periler ýurdundan Agaýunus atly perizada hak aşyk bolup öýlenipdi. Görogly begiň 40 sany ýigidi bardy, 40 ýigdiniň baştutanyna Sapar Köse diýýeler. Görogly beg 40 ýigdini nirä gitse elmydama ýany bilen alyp gidýedi. Uzak ýoldan gelenden soň, ýigitleriniň üç-dokuz gün iýjegini berip, özem Agýunus perizadynyň ýanyna baryp üç-dokuz gün aýşy-eşret döwran sürýedi. Ynha, bu saparam Görogly beg uzak ýoldan gelip, ýigitleriniň üç-dokuz gün iýjek azyk-harajatyny berip, Agýunus perizadyň haremhanasyna bardy. Agýunus perizadam näme, Bu Göroglynyň ogulsyzlygyny, gyzsyzlygyny bildirmejek bolup, atdan gujaklap düşürip, dokuz gyçymyzganyň üstünde oturdyp goýup, Görogly begim, gök çaý içýeňmi, gara çaý içýeňmi, nabat ezip içýeňmi, kant ezip içýeňmi diýip, munuň hoşamatyny ýetiriberdi. Pah, pah, indi habary kimden alaly Köseden alaly. Pah, pah, iýmäni gowy görýän Köse, Görogly begiň ýigitleri bilen iýdik giden üç-dokuz günde ýetmeli azyk-harajatyny bir dokuz günde gutaryp, Iki-üç gün ondan-mundan nesýe-nowgan etdi. Soňabaka nesýä-de geçmedik Köse Seýtek gyrmany baş edip, ýigitleriň alty-ýedi sanygyny Genjim begiň goýunlarynyň üstüne goýberäýdi. Ynha, ýigitler bärden baryp, ur-ha, bas-ha, al-ha, iýenimiz haýrymyza, alanymyz haýrymyza diýip, alty-ýedi goýny atyň ardyna basyp, gykuwlaşyp gaýdyberdiler. Indi habary kimden alaly, Genjim begden alaly. Nebsine ejiz zaňňar goýunlaryndan habar alaýyn diýip bir çykyp görse, goýunlaryna gurt degen ýaly. Bu hikmetiň Görogly begiň ýigitlerinden ýetenini bilip, Haý, zaňňar Görogly beg, zaňňar Görogly beg diýip, köçe-köçe ýykyşdyryp gaýdyberdi. Ine, aňyrdan gelip, Agaýunus perizat bilen Görogly begiň haremhanasynyň gapysynda bir sypa bardy. Şonuň üstünde oturyp, telpeginiň ýeserini aşyryp, Haý, zaňňar Görogly beg, zaňňar Görogly beg, öňde-soňda senden dynmajakmy men? Öňde-soňda ýigitler bilen öz hajatyňy özüň görjek aladaň ýokmy seniň? Gülendam ýeňňeňi Arabreýhanyň alyp gidenine ýedi ýyl boldy. Öýlenen ýigide bakyň-a, öýlenen ýigide! Namys-aryň ol ýerde köýüp ýatyrka, bu ýerde ýatmaň nämesi seniň diýip, öňde-soňda zat goýman, ak gelse-de, gara gelse-de agzyna sarmap gidiberdi. Emma Görogly beg ýatan ýerinde bu gepleri eşidip ýatan eken. Alla janlarym, bu ýatyşymdan ýatyş bolmaýar eken-ow meniň. Däliniň müň gepi telek bir gepi gerek diýeni boldy-ow diýip, urup daşary çykdy. Görse näme, ýigitleriniň meýhanasynda ham paýlaşýan ýaly gykylyk çykýar. Indi habary kimden alaly, ýigitlerden alaly. Ýigitler Genjim begiň goýunlaryndan getirip, kebap iý, tamdyrlama iý, çişe düzüp iý, alty-ýedi goýny her dürli edip iýip-içip, mes bolup ýatyrlar. Ynha, Görogly begem aňyrdan geldi. Emma şu ýerde, keýpi kök, garny dok Köse Göroglyny görüp, Görogla degişdi. Hä, zaňňar Görogly beg, näme, bu perizat bilen üç-dokuz gün aýşy-eşret döwran sürjek diýip, bir dokuz günde yzyňa köwlendiň-ä? Näme, perizadymyz göwnüňden turmadymy? Wah-wah, Kösäm, şu perizadymyz göwnümize ýetende biçeme ýetdi. Emma şu ýatan ýerimde Gülendam ýeňňem ýadyma düşdi. Arabreýhan zaňňaryň Gülendam ýeňňemi alyp gidenine ýedi ýyl bolupdyr. Şol arymy jaýyna salmasam, meniň bu ýatyşymdan ýatyş bolmaýa diýdi. Emma garny dok Köse ýyly ýerinden gozganasy gelmedi. A-how, Görogly beg, meniň saňa bir arzym bar, al meniň arzymy. Şu meniň arz-maslahatymy seniň ataň-babaňam alýady. Atany-babany orta saldyň, aýt Kösäm, aýt. Aýtsam, şu Arabreýhan diýen zaňňar Gülendam ýeňňeňi almana gelende, bir özi geldimi ýa-da 40 sany atly goşun bilen geldimi? Bir özi gelip alyp gitdi. Ol seniň ýeňňeňi bir özi gelip alyp giden bolsa, bizem bärden atly goşuny tartyp barsak, ertirde birgünde uruşda, gowgada, ýolda-yzda seni gören wagtynda, Hä, zaňňar Görogly beg, toprak başyňa seniň! Men Gülendam ýeňňeňi bir özüm alyp gaýdypdym. Sen meniň üstüme goşun tartyp geldiň diýse, sen yza iýersiň. Seniň aryň jaýyna düşermi Görogly beg diýdi. Bu gepi eşidip, Görogly begiň göwni suw içdi. Hä, Kösem, sen bu saparam mamla. Ýigitleri al-da, sen ýurda esewan boluber. Nesip bolsa, Gülendam ýeňňemi bir özüm gidip alyp gelerin diýip, ýigitleriniň ýene-de üç-dokuz gün iýjegini berip, niredesiň Arabystan ýurdy diýip, ýola rowana bolup gaýdyberdi. Ýekäniň ýary Huda. Az ýatyp, köp ýöräp, birnäçe menzil ýol ýöräp, Görogly beg çöl-beýewanyň içi bilen gelýedi. Ynha, munuň öňünden keserip, Araz derýasy çykyp duruberdi. Görogly beg. Gülendam ýeňňesini Arabraýhanyň alyp giden güzerini tapyp, şu ýerde atyndan düşüp gyratynyň zerbap jylawyny, altyn eýerini çykaryp altyn gaşaw bilen gyratynyň ýanyna gaşady. Täzeden gyratyny geýimläp atyna galyp bolyp, Gurbanyň bolaýyn janym gyratym Araz derýasyndan geçen günüňdir. Sen sen meniň duşmanyma haýbatym Algyr laçyn kimin uçan günüňdir diýip gyratyna garap bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýerkä. Gurbanyň bolaýyn janym gyratym Araz derýasyndan geçen günüňdir Sen hem meniň duşmanyma haýbatym Algyr laçyn kimin uçan günüňdir Uçan günüňdir Ýedi ýaşdan ganatlaryň bitildi. Ah, ýedi ýaşdan ganatlaryň bitildi, Gamyş kimin gulaklaryň çatyldy, Daň ýyldyzy iki gözüň açyldy, Jylaw çeýnäp agzyň açan günüňdir, Açan günüňdir, eý janawar kamatyňa guwandym. Hop eý janawar kamatyňa guwandym, Gurbanyň bolaýyn, al meniň pendim, Sensiň meniň duşmanyma haýbatym, Gamly günüm göwnüm açan günüňdir, Açan günüňdir, Görogly beg dynmaýan gan ýygladym. Görogly beg dynmaýan gan agladym, Bu gara bagtymy bir ýana eýledim, Ogul dilemedim, seni diledim, Awjylaw çeýnäp agzyňy heý. Ah, haçan günüňdir waý-eý. Elkyssa Görogly beg bu sözüni tamam etdi. Emma Şir Ýezdan Hezretaly pirlerini çagyryp, Gyrat janaweriň altyn zerbap jylawyny çekip goýberiberdi. Adamdan akylly Gyrat janawer asman sary göterilip gidip, Araz derýasyndan geçip, Arabystan topragyna aýagyny basyp duruberdi. Görogly we Gyratynyň eden bu herekedine hoş bolup, atyny süýndürip çapyp gidiberdi. Az ýatyp, köp ýöräp, birnäçe menzil ýol ýöräp Arabystan ýurdunyň bir ýan çetinden girdi. Ine bir ötüp barýan ötegçini saklap, Ahow dost, şu günler Arap Reýhan diýen adam näme iş bilen meşgullanýa diýdi. Pah, pah. Arap Reýhan diýen adam üç aýlap dutarçy, gyjakçy, aýdymçy, bagşy-sazanda çagyryp, masgarabaz çagyryp her hili oýunlar etdirip, her hili aýdym-saz bezimler gurap, soňra üç aý aýdym-sazyny gutarandan soňra garnyny mäkäm doýrup, üç aýlyk uka galyp bolýar. Edil dek düýn şol uka galyp bolan güni bolmaga çemeli diýdi. Bu gepi eşidip Görogly beg mes bolyp, atyny öňe çapdyryp gaýdyberdi. Ynha gelip, Arabystan ýurdunyň içinden Arap Reýhanyň galasyny tapyp, galanyň bir ýan çetinden girdi. Görse näme, galanyň içinde bir ýam-ýaşyl ulakan bag. Bagyň içinde miweler bişipdir, aşagyna düşüpdir. Bilbilleriň, bedeneleriň sesi her hili owaz edip duran bir gowy bag eken. Ynha Görogly beg atyny ýuwaşjadan ýöredi, gaýdyberdi. Görse näme, bagyň içinde bir ulakan serhowuz. Serhowzuň bir ýan çetinde bir sypa bar eken. Şu sypanyň üstünde, güjüm agajynyň aşagynda, aşagyna dokuz gat çymyzgany düşedip, üstüne dört ýorgany ýapdyryp, baş ujunda on ýassyk, aýagujuna sekiz ýassyk goýup, Arabraýhan pallap uklap ýatyr. Her dem alyp, dem çykaran wagtynda güjüm agajynyň ýapraklary şygyr-şygyr edýär. Emma şu ýerde Görogly beg içinden oýlandy, Häý, Görogly beg, Görogly beg, seniň Görogly diýen beýik adyňy eşiden her bir galalaryň hanlary, soltanlary galasyndan çykyp bilmän galpyldatma tutup ýatýar. Sen bu Görogly adynyň yzyna namart sözüni goşdurma. Adam hergiz ukuda ýatan wagtynda muny öldürmek namartçylyk bolýar. Emma meniň gelenimi atymyň yzlaryny görsün diýip Görogly beg Arabreýhanyň daşyndan üç mertebe aýlanyp atynyň yzlaryny goýdy. Meniň güýjümäm görsün zaňňar diýip, ýaýyny okuny dolduryp ýaňky güjüm agajyna at goýberiberdi, ýaý bärden girip aňyrdan çykyp duruberdi. Görogly beg ýene-de şol bagyň içine aýlanmagyny dowam etdi. Ynha görse serhowzuň bir ýan çetinde bir ýaşy gartaşanrak aýal kir ýuwup otyr. A bolmazmyň bula Gülendam ýeňňesi. Ine Görogly beg bärden bardy. Ýaňky Gülendam ýeňňesem Arabreýhanyň kirlerini ýuwup oturan eken. Görse ýaňky gyratly, syratly, symmatly Görogly bege göz düşüp, türkmen ýigidi ekenligini tanap içinden bir ýyly göräk gidiberdi. Gözlerini ýaşlap eline sazyny alyp, Türkmeniň ilinden gelen gardaşym howandarym Göroglyny gördüňmi? Onuň üçin gurban ederdim başym, Meniň balam, Röwşen jany gördüňmi diýip, bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýerkä. Haý, türkmeniň ilinden gelen gardaşym, Meniň-ä balam Göroglyny gördüňmi-eý? Onuň-a üçin gurban ederdim başym, Körpe balam Röwşen jany gördüňmi-eý? Aý Käbä menim diýip golum tutardy, Basan ylaryma towaf ederdi. Ah, gaty ýaýyn tartuw türgen atardy, Ah ýar-eý, gel dad-eý, Aý körpe balam Göroglyny gördümmi eý Weýlaleý. Aý biziň-ä jaýlar almalydyr, narlydyr, Kyzmat ýaman maňlaýymyň şorudyr. Ýedi ýaşdan namyslydyr, arlydyr, Şol namyslyň Göroglyny gördüňmi-eý? Aý gülendam diýr mundaý başym bendidir, Aýralygyň dagy jana tendedir eý wiý. Ah ýedi ýyldyr gözüme şonuň ýoldadyr, Ah ýawreý gel dadeý ah eý. Heh. Aý meniň-ä balam Röwşen jany gördüm eý Weýladeý Aý gel gülüm gel aýym gel gülüm eý gel eý Aý gel gülüm eý aý gülüm gel aýym gel eý. Köp namyslym Göroglyny gördüm. Weý-dadeý. Elkyssa Gülendam ýeňňesi bu namasyny tamam etdi. Emma şu ýerde Görogly beg aýtdy, How, Gülendam ýeňňe, seniň şol aýtýan Görogly begiň men bolýan diýip, atdan böke sala düşüp, Gülendam ýeňňesine tarap ylgap gaýdyberdi. Gülendam ýeňňesem Görogly begi bagryna basyp, Bular yssy mähir görüşdiler. Şu ýerde Gülendam ýeňňesi, gözlerini ýaşlap aşak oturyberjek boldy. Oturma ýeňňe, oturma! Atlan atyma, gideli Çardagy Çandybiline. Emma şu ýerde Gülendam oýlanyp oturdy. Ýok, Görogly begim, indi men seniň bilen Çardagy Çandybiline gidip bilmen. Eger men seň bilen munça ýyldan soň Çardagy Çandybiline gitsem, ýolda, yzda, uruşda, gowgada Arap Reýhan seni gören wagtynda, Hä, zaňňar Görogly beg, ýeňňeň bilen ýaş wagtynda oýnadym-güldüm. Indi garransaň sen oňa eýe çykyp aryň jaýyna düşdümi, ugrat kempiri yzyna diýse, sen yza iýersiň. Seniň aryň jaýyna düşmez. Görogly beg aýtdy, Ýeňňe onda maslahatyny özüň ber. Men maslahatyny bersem Görogly beg, şu Arap Reýhan zaňňaryň 25 ýaşynda hiç kimlere dözüp bilmän oturan oguldan-gyzdan bir perzendi bar, adyna Bibijan diýilir. Şu gyzy meniň ornuma alyp gidip bilseň, ýüreginiň ýagy üzüler. Ana şonda seniň aryň jaýyna düşer diýdi. Bu gepden Görogly begiň göwni suwuşdy. Pah, pah, ýeňňe, ajap bolýa. Bar onda, Bibijan gyzy bir aldap-ogşap daşyna bir çykar. Onsoň men on çardag Çandybilini alyp gitmek meň bilen diýdi. Ajap bolýa diýip, ýeňňesi ýelk ýasap, Niredesiň, Bibijan gyzyň haremhanasy diýip, ylgap gidiberdi. Indi habary kimden alaly, Arap Reýhanyň oguldan-gyzdan ýeke perzendi bolan Bibijandan alaly. Bibijanam näme, atasy üç aý ýatsa, bulam azyndan 25 gün dagy uka galyp bolýan eken. Ynha dokuz gat çymyzgany astyna düşäp, dokuz gat köýnegi üstüne geýip, uka galyp bolup ýatan gyzyň ýanyna baryp, Gülendam ýeňňesi sol tarapyna geçip, Bibijan, ho-ow, Bibijan diýip gygyrdy, gyzyň özi sarsman ýatyr. Sag tarapyna geçibem, Bibijan, tur Bibijan diýýä, emma gyzyň özi sarsman uklap ýatyr. Şu ýerde Gülendam ýeňňesi oýlandy, Alla janlarym, biz ýaş wagtymyzda bu o ýerimiz, bu ýerimiz agrak bolardy. Şu Bibijanyň üstüne ras jüpböksem-ä şu tursa gerek diýip, yza basyp gidip, yza basyp gidip, bir menzil yza basyp gidip, haý ýüwrüp gelip Bibijanyň üstüne bir jüpbökdi. Emma ukuda ýatan Bibijan depämden bir apat indimika diýip böküp özüne geldi. Wah, Gülendam ýeňňe, asmandan üstüme bir apat indimika diýdim. Bu ne bela? Näme habaryň bar? Bibijan, Men seni asla ukudan turuzjagam däldim. Emma uzak ýoldan bir atly gelipdir. Gyratly, syratly, symmatly bir owadan ýigit serhowuza gelip, menden bir jam suw diledi. Emma men oňa bu kirim bilen suw bersem işdäsi tutular diýdim. Onsoňam ýolda-yzda, daş ýurtlarda gezip ýören oglan, Bu Arabystan ýurdunda owadan-owadan gyzlar bar eken diýip gürrüňini etsin diýip, saňa suw berdireýin diýip geldim. Tur, Bibijan, tur diýip, ýaňky ukuda ýatan gyzyň raýyna-zadyna garaman muny alyp gaýtdy. Ynha, uzyn dälizi boýlap Bibijan bilen Gülendam ýeňňesi gelýedi. Daşky gapa ýeten wagtynda gapynyň açyk ýerinden Bibijanyň gözi Görogly bege düşüp, üç-dört ädim yza süýşdi. Wah, Gülendam ýeňňe, bu ýigidiň ýaman tüýsi bozuk-la. Suwuň bolsa-da özüň ber, zadyň bolsa-da özüň ber. Men bu ýigidiň ýanyna çykyp bilmen diýdi. Goý, Bibijan, şonça ýoldan gelen oglana beräýsene suw, beräýsene suw diýip, bularyň erjeşip duran sesini eşiden Görogly beg içinden oýlandy. Alla janlarym, şu ata-babalarymyz aýtýady gyz-gelinleriň guşguny buzdan bolýa diýip. Mende näme, şo guşguny eretmäge süýji söz, süýji nama gytmy diýsene. Gel Bibijana bir hoş söz aýdaýyn diýip, eline sazyny alyp, suw boýunda duran Dilber, Näzlim bir suw ber içeli. Sözleşip many tireýli, gyz juwan suw ber içeýli diýip, bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýerkä. içeli. Bilbili çekip zary, Aşygyň ýok namys-ary, Göroglynyň söwer ýary, Bibijan suw ber içeli. Hary leýlim-ä leýlim-eý. Hary leý-leý, leý-leý. Aý perhinaly gollaryňdan Bibijan suw ber içeý. Elkyssa Görogly beg bu sözüni tamam etdi. Ter hynaly gollaryňdan Bibijan suw ber içeli diýen namasy Gülendama bahana boldy. Ana Bibijan, Bibijan diýip bu ýigit namasynda seniň adyňy-da agzap otyr. Indi muňa suw bermeseň dym aýyp bolýa Bibijan diýip. Ýaňky Jygaly begden galan altyn jam bardy. Gülendam ýeňňesi Arabreýhan bilen gaýdan wagtynda bu jamy-da goltugyna gysdyryp gaýdypdy. Şol jamy çaýkap içine çeşme suwuny dolduryp Bibijanyň eline berip, Bibijanyň arkasyndan it goýberiberdi. Bibijan bialaç halda, näz-kereşme bilen ýaňky altyn jamdaky suwy Görogly bege uzatdy. Kasas ýerde galmaz diýleni. Jygaly begden galan altyn jamy tanan ýaňky Görogly beg maýmyn çalasynlygynda, ýaňky jamy kakyp alyp içiniň suwuny döküp, goltuk jübüsine salak etdi. Bibijanyň ellerinden mäkäm tutup, rast özüne çekmäge başlady. Gülendamam ýüwrüp gelip Bibijanyň arkasyndan iteläp, muny iki bolup ata mindirjek bolýalar. Emma Bibijanam bijaý daýaw gyz bolansoň näme, aýagyny jüpläp atyň sagrysyna diräp, her bir yza tartan wagtynda Gyrat janawar eýlä-beýlä pyrlanýada. Ine bular bir meýdan başagaý bolandan soň Bibijan ýadady. Wah, aga, elimi birje goýber, osoň seniň bilen gitmäge asyl men razy. Emma şu ýerde Gülendam ýeňňesi Bibijanyň bir sözli gyzlygyny bilýedi. Görogly beg, goýber gyzyň elinden, indi özem gider seň bilen diýdi. Hä, ýeňňe, men bu gyza ynanamak welin, seniň sözüň bilen goýbersem goýberäýeýin diýip, ýaňky Bibijanyň ellerini goýberdi, Bibijan ynha özüni rastlandan soň, ýüwrüp özüniň hüjresine girip gitdi. Bibijan owadan zerbap köýneklerini geýinip, başyna altyn jyga gupbasyny dakyp, Sepini bilenini sepinip, dakyny bilenini dakynyp, galan şaý-seplerinem owadan köýnekleri bilen bir düwünçege düwüp, Görogly begiň ýanyna edep-ekram bilen çykyberdi. Ynha, Bibijany ýaňky Görogly beg elinden tutyp, atynyň arkasyna mindirenden soň, Gülendam ýeňňesi aýtdy, Bar, Görogly beg, Alla ýaryň, şundan durman Çardagy Çandybile gidiberiň. Men bu gün Arabreýhany turuzmasam, döwüş taýagy meniň üstümde döwüler diýdi. Wah, ýeňňe jan, Bibijany atymyň ardyna bir aldym, indi nije arabyň bolsa goýberiber yzymdan diýip, Gyrat janaweriň jylawyny çekip goýberiberdi. Gyrat janawer ýyldyrym kimin süýnüp, niredesiň Çardag Çandybil diýip ýola rowana bolýup gidiberdiler. Indi habary kimden alaly, Arabreýhandan alaly. Arabreýhan bu zatlardan habary ýok, uklap ýatyrdy. Gülendam ýeňňesi aýtdy, Indi bu gün men Arabreýhany turuzmasam, Döwüş taýagy meniň üstümde döwüler diýdi. Baryp, ýaňky Arabreýhanyň sag tarapyna geçip, sol tarapyna geçip uzyn sesi bilen gygyrdy. Her ýanyna geçip yralap gördi, emma Arabreýhan ýere çüýlenen ýaly sarsman uklap ýatyr. Şu ýerde, munuň bolmajagyny bilip ýaňky Gülendam ýeňňe ýurdunyň zergärlerini çagyryp ýaňky sypanyň ýanynda ot ýakyp, bir gyzgyn demiri gyzdyryp Arabreýhanyň dabanyna birküç mertebe basdylar. Emma ýaňky Arabreýhan Bir uklasa, munuň oýanmasy kyn bolýan eken. Gyzgyn demir degen ýerini, Hä, peşşe ýaman bijaý gaty çokýa diýip, ýaňky gyzgyn demir degen ýerini bir sypalap goýaýýa. Emma ýaňky zergärler aýtdy, Munuň aýagynyň aşagy goparmyka diýsek, peşşe diýip ýörmi? Ynha saňa görkezýäs peşşäni diýip, gyzgyn demiri ir ertirden basa-basa ak öýläne ýetdiler. Emma şundan soň Arabraýhan şirin janyna dözmän o ýana, bu ýana gorsanyp başlady. Şundan soň Gülendam Arabraýhanyň turjaklygyna gözi ýetenden soň, ýaňky serhowza çümüp çykyp, kirşene birki hatar togalanyp, bir donuň bir ýan ýeňini kellesinden sokup, saçynam ýaýyp, ýüzüniň o ýerini, bu ýerini dyrtmalap, Bibijanyň hüjresiniň gapysyna arkasyny berip, uzyn sesini uwlap, ses edip aglap oturyberdi. Gülendamyň uwlap oturan sesini eşiden Arabraýhan uzak ýatyp bilmedi. Kellesini galdyryp, Hä, gyrnak Gülendam, ne bela ses edibildiň? Meni ukymdan bimeza eder ýaly näme boldy saňa? Wah, Arabraýhan, bela boldy, merez boldy. Heý, bir sen bir ukudan turmazmyň? Bu Görogly sünni diýip bir är gelip Bibijany alyp gitdi. Ynha menem ýaňky atynyň yzyndan ylgasam, gamçylap-gamçylap meniň ýüzümi-gözümi ynha edeni. Sen indi turmasaň bolmaz diýip eline sazyny alyp. Reýhan arap turar bolsaň tur indi, üstüňe nowhuruş geldi Görogly. Bu gün aldy senden namys aryňy, başyňa bir bela boldy Görogly diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör wah näme diýerkä. Haý agry hanaram waý-eý Oturar bolsaň tur indi Heý gele tur indi Üstüňe nowruş geldi gör ony Bu gün alyw senden namys aryny Gele aryny Başyňy bir bela boldy gör ony Oýun indi tizden açgyl gözüňi Gele gözüňi Teň eýledi dagu daşu düzüňi Goý 40 gez el degmedik gyzyňy Gele gyzyňy Atyň sagrysyna aldy gör ony. Başyňa bir bela boldy gör Gele gör ogly Gele gör ogly Haý daglar awrasynda eý Wiý boldum heserli gele heserli Degdi gamdan oky boldum heserli Oý-ow gele gelleý boldum heserli. Elkyssa Gülendam bu sözüni tamam etdi. Bu namany diňländen soň Arabraýhan böküp ýerinden turdy. Görse çyndanam, Görogly begiň atynyň yzlary bu zatlary görüp derrew aşpezlerini, çaýçylaryny ýanyna çagyryp, derrew çaý-nahar taýýarlatdy. Ynha Arabraýhan bir kersen çalkamany iýip, Dokguz çeýnek çaýam içip, bir gowy arap aty bardy, munam zerteň-zeberteň eýerläp, Niredesiň zaňňar Görogly beg, nirä ýetenem bolsaň seniň yzyňdan ýetsem gerek diýip, ata basdy gamçyny. Indi habary kimden alaly Görogly beg bilen Bibijandan alaly. Az ýatyp, köp ýöräp, birnäçe menzil ýol ýöräp gelýediler çöl-beýewanyň içi bilen. Emma bularyň yzlaryndan bir harryldynyň sesi peýda boldy. Şu ýerde Görogly beg aýtdy, Hä, Bibijan, gelýän ýerimizem-ä çöl-beýewanyň içi, şirleriň, aždarhanyň sesimikä bu harryldy peýda boldy yzymyzdan diýdi. Emma şu ýerde Bibijan aýtdy, Hä, zaňňar Görogly beg, bu gelýän ýeriňde şir näme etsin, aždarha näme etsin? Ol gelýän harryldy meniň atamyň atynyň sesidir. Atamyň aty biçeme gyzan wagtynda şunuň ýaly harlap ses etýä diýdi. Oho, Bibijan, ataň yzymyzdan ýeten bolsa, onda biz ýüzümizi daga tarap sowup, dagda gizlenäýsek niçik bolýa? Wah, Görogly beg, sen özüň dagda gizleneniň bilen atyň yzyny näme etjek? Atam seniň atyň yzyny çalyp gelýä diýdi. Onda maslahatyny özüň ber, Bibijan. Maslahatyny men bersem, atam elmydama ukuda ýatan wagtynda, Atamyň bir gowy arap aty bar. Muny elmydama özüm seýisleýedim. Oňa dört ýarym batman töwriz bugdaýyny berýedim. Atam Şu aty çapyp gelýä weli at aýagyndan bikär bolan bolsa gerek. Ýöne gyzgynyna çapyp gelýän bolmaga çemeli. Şu gyzan atyny birje meýdan durzup güýmäp bilseň at biçeme sowuýa. Wah, Bibijan, şu ataňy saklap atyny güýmemek meň bilen bolsun, diýip ýaňky gelýän Arabreýhanyň ýoluny alyp bir dagyň üstüne çykyp duruberdi Görogly beg. Ine, Arabreýhanam aýdyşy ýaly, atyny urup-urup gyzdyryp çapyp gelýär. At çyndanam aýagyndan bikär bolan ekeni. Emma gyzgynyna çapyp gelýär. Arabreýhanyň aty gyzmanka agzyndan el ýaly-el ýaly ak köpük saçýardy. Soňra der gelip şeýle bir çapýar, ondan soň asyl Arabreýhanyň aty nirä bolsa-da gidýär. Emma aty birje-de togtatmaly däl. Emma atynyň togtajagyndan bihabar çapyp gelýän Aryreýhan dagyň üstünde öňünde keserip duran Göroglyny görüp heýran galyp, atynyň aýagyny çekip duruberdi. Dur, Aryreýhan, dur! Şo taýdan bytnama, meniň saňa bir aýtjak sözüm bar, diýip, Görogly beg Aryreýhanyň ses ýetim ýerde durzup, eline dutaryny alyp, Aryreýhana garap, bir bäş keleme söz diýer boldy, gör bak näme diýerkä. Ho-ow, seni diýib-ä geldim çandy bilimden, eý, bilimden. Sen deý namart bu jahana gelmesin, gelmesin, eý. Aslym beýan etsin türkmen ilinden, eý, ilinden. Sen deý namart enesinden dogmasyn, dogmasyn, eý. Meýdan içre ýetdiň bedew harlady, wah, harlady. Ylgar etdiň atanyny derledi, derledi, eý. Aý men durdum öňüňde jyla parlady eý parlady Sen deý namart ene senden dogmasyn dogmasyn eý Eý boý Aý sen deý namart bu jahana gelmesin gelmesin eý weý eý näder eý hä. Ýol bilen bilinde garly dagdan ötermen eý ötermen Arym alyp maksadyma ýetermen ýetermen Golaýa gelmeý arap seni atarman eý atarman Sen deý namart enesinden dogmasyn dogmasyn eý. Aý Göroglyň aýdar merdiň sözüni ýar sözüni Külli araby görsün meýdan tozuny tozuny Haý ýeňňem üçin. namasyny tamam edip, Bibijan bilen ýene ata artlaşyp münüp, niredesiň Çardag Çandybil diýip, ýene atyny çapdyryp gaýdyberdi. Emma Reýhan Arap aýtdy, Hä, zaňňar Görogly beg, bir nama aýdyp, menden gaçyp gutulaýjaksyň sen. Ynha, seniň yzyňdan ýetsem, etjegim bardyr diýip, atynyň sowanyndan bihabar, jylawyny mäkäm çekip, aýagy bilen böwrüne däbsäk goýberiberdi. Emma at janawer bir ädimem ätmän, Arap Reýhan öz badyna özi atdan ýykylyp gaýdyp, maňlaýy daşa degip, ýykylyp çäşip ýatyberdi. Arabreýhan şol ýatyşyna üç sagatdan soň özüne geldi. Tursa ýaňky Görogly kaýda, Bibijan kaýda. Birnäçe wagt ýatanlygyny bilip, ýerinden turup ýene-de atyna täzeden galyp bolup, atyny o ýana süýşürip görjek bolýar, bu ýana süýşürip görjek bolýar. Emma at janawer entägem gyzmandyr. Şu ýerde atynyň ýöremejegini bilenden soň, atynyň jylawyny bilegine orap, At janaweri süýreý-süýreý birnäçe menzil ýol ýöredi. Emma at janaweri şondan soň birki ädim ýöremäge aýlanyşdy. Şol gidip barşyna Arabreýhan boýy bir gez taýaklardan birnäçesini atynyň üstüne ýükläp, iň soňunda özem täzeden atyna galyp bolup, ýaňky taýaklary bilen atyny urup-urup-urup iň soňunda atyny gyzdyrdy. Ine at biçeme gyzandan soň ýoluny dowam edip gidiberdi. Elkyssa habary kimden alaly indi Bibijan bilen Görogly begden alaly. Bibijan bilen Görogly beg durman şol atyny çapdyryp gelşine bular Araz derýasyna ýetip duruberdiler. Şu ýerde Görogly beg Bibijana garap, How Bibijan, menden mäkämräk ýapyşaweri diýip, atynyň zerbap jylawyny eline orap, Şiriýezdan, Hezretaly pirlerini çagyryp, atynyň jylawyny çekip goýberiberdi, Gyrat janawar asman sary göterilip gidip, Türkmen topragyna aýagyny basyp duruberdi. Ynha, şol gelşine Arabreýhanam bularyň yzyndan ýetip, Araz çaýynyň bir ýan çetinde duruberdi. Indi Görogly beg Araz çaýynyň bir tarapynda Arabreýhana garap, Garry duşmanym sen Arap, Reýhan Arap göreşeli. At üstünde halyň harap, Reýhan Arap söweşeli diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör wak näme diýerkä. Ho-ow, arap garry duşmanym sen, arap garry duşmanym sen, söweşeli Reýhan arap. Ho-ow, söweşeli Reýhan arap. At üstünde halyň harap, söweşeli Reýhan arap, eý, tutuşaly Reýhan arap. Heýt, heýt, göreşeli Reýhan arap. Ýedi ýyldyr çekdim zary, Ýedi ýyldyr çekdim zary, Bu gün senden aldym ary, Şükür bu gün aldym ary. Ata-babamyň galdary Göreşeler eý han arap, Eý tutuşalar eý han arap. Heý-heý göreşeler eý han arap. Ho-ow, ýeke meň penahym Hakdyr, ýeke meň penahym Hakdyr, seň derdiňe çäre ýokdur, ah, seň derdiňe çäre ýokdur. Seniň bahaň ýeke okdur, atyşaýyl reýhanara, weý, atyşaly reýhanara. Heý, heý, tutuşaly reýhanara. Görogly diýr özüm Resa, Görogly diýr özüm Resa, Bir pirim bar Hezret Musa, Bir pirim bar Hezret Musa. Aly Ryza ýa Murtaza söweşeli reýhanara, weý, söweşeli reýhanara. Heý, heý, atyşaly reýhanara. Meniň pirim Hezret Aly tutuşaýlar eý han araby atyşaýlar eý han arap Heýt heýt göreşelir eý han arap Eý hä. beg bu sözüni tamam etdi. Emma şu ýerde Reýhana Ruw aýtdy, Hä, zaňňyr Görogly beg, seniň bilen alyşanda, tutuşanda dagy, seniň galaňy başyňy ýumrup, kesegini ilatyňy ýeke-ýeke Arabystana daş atmasammy diýip, ýaňky atynyň sowanyndan bihabar, at janaweriň jylawyny tartyp goýberiberdi, emma munuň aty biraz sowan ekeni, edil Araz çaýynyň ortasyna pagşyldap düşdi. Şu ýerde Arabreýhan aty bilen suwuň ýüzüne çykyp ýene-de Görogly tarapa ýüzmäne garady. Görogly beg görse Arabreýhan özüne tarap ýüzüp ýetip gelýär. Şu ýerde ýaýyny okuny dolduryp Bibijana garady. How, Bibijan, maslahatyny sen ber, ataňy ataýynmy, atyny ataýynmy? Bibijan Görogly bege aýtdy, How, Görogly, her niçik-de bolsa meniň atamdyr, edep saklygynyň. Atyny atsaň at, ýöne atamy atma diýip, eline sazyny alyp, Indi maňa ýatdan ýakyn bolansyň, Atyny at, atam azat eýlegin. Köne ar-namysyň häzir alynsyň. Atyny at, ýöne atamy azat eýlegin diýip ýalbaryp, bäş keleme söz diýer boldy. Gör wak näme diýerkä. Indi maňa ýatlan eý, ýakyn bolansyň eý. Aý atyny at atam eý, wiý azat eýlegin eý. Aý köne ar-namysyny häzir alyndyň goý-eý, atyny at, atam azat eýlegin. Şir gadryn görmedik-eý, tilki şir bolar, hatardan ýük alan-eý, esrek ner bolar. Är ýigidiň wadalary bir bolar weý, Atyn at, atam azat eýlegin. Ho-ow, meýdana girende eý, nerim, nerim, eý, weý. Aý hatara girende eý weý äriň ärisin eý weý. Aý garyplaň başynyň eý howandarysyn weý eý atyny at atam azat eýlegin. Ah Bibijan diýr men galmyşam awara eý Bu dertli janymy eý goýma azara eý Aý gel isleseň etgin eý meni sepbara goý eý Atyny at atam azat eýlegin Aý atyny at atam eý azat eýlegin eý Aý atyny at atam azat eýlegin eý atyny at atam azat eýlegin Aý ýarom ýar eý azat eýlegin. Elkyssa Bibijan bu namasyny tamam etdi. Görogly beg Bibijanyň göwnüni görüp, Arabreýhana zat degmän edil atyň sagrysy diýip atyp goýbereni Arabreýhanyň atynyň yzky aýagyna baryp degdi. At janawer ýüzüp gelýärdi, şol durşuna suwuň düýbüne çümüp gidiberdi. Arabreýhanyň atynyň jylawy Arabreýhanyň bileginde bolansoň, agramyna Arabreýhanam suwuň düýbüne gitdi. Emma bir haýukdan soň Arabreýhan ýüzüp derýanyň ýüzüne çykdy. Ýöne bu sapar at janawerini süýräp. Görogly taraba däl-de Arabystan tarapyna ýüzdi. Arabystan tarapynyň kenaryna çykyp Görogly bege garap. How, Görogly beg, net kyldym, toba kyldym. Ýaňy sen bir namaňda Meniň pirim Hezretaly diýipdiň. Indi men seniň bilen bu zatlardan soň söweşip bilmerin. Bibijany saňa tabşyrdym. Senem Hudaýa tabşyrdym diýip, ok degen atynam yzyna salyp, Niredesiň Arabystan ýurdy diýip, yzyna gaýdyberdi. Emma Görogly beg ynanman bir dagyň üstüne çykyp seretse, çyndanam Arabreýhan öz ýurduna gidip barýar. Şundan soň Bibijany alyp, Niredesiň Çardag Çandybil diýip, ýoluny dowam edip gaýdyberdi. Ynha Çardag Çandybiline gelip, Agýunus perizadyna, ýigitlerine gowşup, bir ýigidini Genjim bege tarap ugratdy. Bar söýünjiläp Genjim begi alyp gaýt, men Genjim beg üçin bir Bibijan atly gyz getirdim diýdi. Emma ýaňky ýigit Söýünji ho-ow Söýünji diýip Genjim begiň öýüne bardy. Genjim beg aýtdy, Hä, zaňňar näme söýünjiläp gelýäň, meň näme oglum bolupmy söýünjilär ýaly? Wah, aga, Görogly agam Arabystan ýurdundan saňa bir perizat getirdi. Ýit-ä ýok bol, söýünjiňi haçan gyzy gören wagtymda berjek diýip, emma Genjim beg iň täze zatlaryny geýip Görogly begiňkä gaýdyberdi. Ynha, Genjim beg gelip görse, çyndanam Görogly beg Arabystan ýurdundan Bibijan atly gyz getiripdir. Şu ýerde Görogly beg Bibijan bilen Genjim begi nikalap, Çar dagyl Çandybiliniň halky-halaýygyny üýşürip, bagşy aýtdyryp, at çapdyryp, altyn gabak atdyryp, bularyň toýuny uludan tutdular. Bular maksat-myradyna ýetdiler.